Günäkär saýyp ýörün-de. Dogry günde barmaly. Ýagşy ýigit aş üstüne diýýär. Arzuw aýdyp geçmeli. Şeýlemi? Hawa. Tas täze ýylyň Baýramçylygyňyz gutly bolsun. Gyzlar, Allajan janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ýeneki ýyllarda-da şular ýaly agzybirlikde bellemek hemmämize nesip etsin. Gurra. Geç Läle geç. Geç ýok otur otur lütfen. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Operator abi. Türkmenistanyň atly artisti Azat Oramanow.